Stayda men halifagam bir aydym var. Men üçin var şular bir uzat da şu halifadan hemmeden Türkmen sunmadı diýilýänler bir yolla bilen hemmesi. Hemmesi bir Türkmen sunmadyny döredi ya da bilen da şu ýanymy aýdypda da mawtumuladım aýtdyrmy ýanymy garadäl goklum aýdan rolum meni halifa bir söýsan apdy şonu aýdyp bereň başardygymdan. Garadäl liýalaryň o daşgy garnaşlygy. Senil harekmen Gülük senil harekmen Qarnış gönlünü yıkman bahey
Şunu aslayadım, şunu aslayadım, maslahatı bahar.